Önümü öndürdüm ya da östürdüm hiili şeylem elbette esasy maksadım inni satmak bolup durýar. Satmak üçin nämäni bilmeli, nähili metodlar ulanmaly diýen ýaly soralar ýüze çykýar. Elbette kampaniýalaram buň üstünde işläp, aýratyn bir departament öz içinde umuman meýdana getirýärler. Şoň üçin hem ýa-ni satuw, marketing we onuň mazmunyna düşünýän aýratyn bir adamlary, işgärleri öz ýa-ni kampaniýalaryna alýarlar. İnglisçe ama sales, marketing and content diýilýär. Elbette bu ulama değişli. Yine öňe çykjak hünärlerim şular diýip bellenýär. Social media assistant, sosyal medya, sosyal ulgam, sosyal ulgamyň kömekçileri şoňa düşünýän ulman hünärmenler. Growth hacker ýa-ni aýtan bolsa bir ulgamyň web saýtyny ýa-da bir önümiň ösüşine kömek edýän hackerlar. Customer success specialist, müşterilerin ösüşine, müşterilerin köpelmegine kömek edýän hünärmen. Social media coordinator bul asistanyň koordinatory kömekçisi bolman sosial mediany alyp barýan müdür. Growth manager ýa-ni growth hackeryň müdüri. Sales development representative bul ýa-ni satyş bölüminiň hünärmeni. Digital marketing specialist ýa-ni digital marketing hünärmeni. Şolara düşünýän, şolary gurnaýan hünärmen. Commercial sales representative bul täzirçilik bölüminiň wekili. Business development işi östürmek, işi dolandırmak, umuman işler alyp barýan hünärmen. Customer specialist, müşteriler bilen işleşen hünärmen. Content specialist, writer and producer, umuman bir önümi öndürmek üçin, bir önümi reklam etmek üçin şoň kontentimi düzýän, içindäki hatlan, nähil bolanyny müşteriň ünsün çeker ýaly boljany şu wagtdan çaklaýan ýa-da pikirlenýän, maslahatlaşýan we ony öndürýän hünärmenlere diýilýär. Digital specialist, digital hünärmen, ulgamdaky bolup geçýän atlara düşünýän. Chief Commercial Officer, ýa-ni täzirçilik bölüminiň başlygy. E-commerce specialist and manager, e-marketing üstünde işleyen ve onun müdürü. Head of digital, ýa-ni digital bölüminiň başlygy. Enterprise account executive, bugalteriýada hasap, baş hasapçy diýsem bolýar. Bugalteriýa bölüminiň başlygy. Iň soňky Chief Strategy Officer, ýa-ni strategiýa bölüminiň başlygy. Şul hünärler hasam öňe çykar diýip bellenýär. Ve strategiýada gaty zerur we möhüm meselelerin biri. Hakykatdan ham beýleki bäsleşlemden saýlanmak üçin belli bir strategiýadan üstünde işläp, şoň bilen ýol almaly bolýar. Şoň üçin hem şolar ýaly hünärlerin hasam öňe çykjagy. Häzirden bellenýär. Elbette gerekli boljak hukuklaram şular diýip bellenýär. Digital marketing, ýa-ni digital marketingga düşünýän, bazarlama düşünýän, social media, sosial media düşünýän, business management, ýa-ni iş dolandyrşyna düşünýän, digital literacy, ýa-ni digital sowatlygy bilýän, düşünýän hukuklar. Advertising bilen ýa-ni reklama bolýar ýa-da türkçe mahabatlandyrmak bolýar. Hakykatdan ham ýa-ni kampaniýalaryň hasam ünsürýän bölümleriniň biri bolup durar. Ýürüýte şolar ýaly bölüm emma reklama edýän bölüm departament bolýar her firmada. Reklama bilişimi ýaly ýa-ni firmaň çyptajylarynyň belki-de 20-25 götermini çyptaja edilýär. Reklama elbette näme üçin edilýär? Bir ön birine tanatdyrmak, birine görkezmek, näçe köp adama ýetirip birden şonça gowy hasaplanýar. Şoň üçin hem ägert pullar aýrylýar. Eger mysal hökmüne bermeli bolsa, mysal üçin 2018-nji ýylda dünýä futbol çempionaty geçirildi Rossiýada, ýadyňyza düşýän bolsa. Ýa-ni oýunlary tomaşa edýän adamlaryň sany bolsa 3,5 milliard diýip hasaplanýar. Kredit görün 3,5 milliard umumy dünýä ilatyny alanyňda şoň ýarysy bolýar-da. Ana şo taýda mysal üçin bir kampaniýaňyzyň reklamasyny berjek bolsaňyz, 1 minutlyk reklam üçin $100,000 barabar pul tölemeliňizi aýdýarlar. Elbette 1 minutda siziň ýa-ni kampaniýaňyzyň ady şol aşaky setirlerden geçip diýär. 1 minutla geçen üçin hem $100,000 ýakyn pul tölemeli bolýar.